Assalamu alaykum hormatly izleyiciler. Men jurnalist Allamrat Rahimov. Bugün 2021-nji ýylyň 20-nji apreli. Men bu gyzgaçyk gepleşigime gysgaly bir habar bilen çykýan. Bu habary belki eýýämsiz käbir beýleki oppozisioner aktivistleň, liderleň, hemem blogerleň gepleşiginden eýýäm eşden bolmagydan mümkin. Bu soňky täzelik Türkmenistanyň prezidenti Gurbanly Berdimuhammedowyň edil häzirki wagt agyr ýagdaýda ýatanlygy barada gelip goşan soňky bir maglumat bilen baglanyşykly. Ýöne bu maglumaty edil häzirki wagt biz dogry tasdiklap bilemdik. Sebäbi bilşiňiz ýaly 2019-njy ýylyň tomsynda da Gurbanly Berdimuhammedowyň aradan çykanlygy barada käbir maglumatlar peýda bolup, soňam ol esassız bolup çykdy da. Şu edegem bizin täk şuň aňyrtyna yetmeden öňürti belli bir zat aýtmakdan saklanýar. Ýöne maglumat türlü çeşmelerden gelip goşdy. Ýöne ol çeşmeler hem ikinji, üçüncü derejeli çeşmeler bolan soň olaňa men täk dogry tasdiklap bilmeýändigine ýöne daşky käbir daşky alamatlara görä baha berýänliklerine esaslansak, onu biz bunyň täk dogry tasdiklap bilemdik. Ýöne edil häzirki wagt şol Gurbanly Berdimuhammedowyň maşgalasynyň töwereginde bir galawoply ýagdaýyň döränligi ol eýýäm şüphesiz. Elbetde ýaňy ýakyn 2 gün mundan 18-nji aprelde Gurbanly Berdimuhammedowyň KKT aradan çykdy, onu siz bilýäňiz. Indi şoň KKT-nyň jaýlanyş şähereti ertir bolmaly. Jaýlanyşy. Indi Gurbanly Berdimuhammedowyň edil şu wagt, häzirki wagt şu KKT bilen birlikde hem Berdimuhammedowyň hem Berdimuhammedowyň ejetiniň hem Berdimuhammedowyň ogly Serdaryň hem agyr ýagdaýda ýatanlyklary barada ýurdun içinden şu ýan kaýdyşym ýaly ikinji, üçüncü çeşmelerden maglumat berip goşdy. Indi bu näme bilen baglanyşykly bolup biler? Käbir çaklamalara görä eger şu aňyrtyny hakykatdan bir esas bar bolsa, käbir çaklamalara görä şolaň maşgalasy hamala zäherlenipdir. Ýöne ýene bir gedek gaýtaraýan, buny entäk biz tasdiklap bilemdik. Ýöne edil häzirki wagt Türkmenistanyň içi bilen habarlaşmaklyk gaty kynlaşdy. Üstesine de şu Türkmenistanyň häzir howpsuzlyk gulluklarının öz içinde de maglumat almaklygyň kynlaşandygyny aýdýarlar. Edil şol prezidentiň öz şahsy gullugyna maglumat bolup, o maglumatyň hem eýleklere geçirilmeýändigi. Hem şol tanyna mehemen öz içinde de belli bir toparyň, belli bir maglumatlary häzirki wagt eýedigi ýöne şonam beýleki bölümlere geçirmeýändikleri barada aýdýarlar. Şular ýaly bir düşünüksiz ýagdaý emele geldi. Şoň üçin biz nähili karara geldik. Bizin şu wagt bizinde daňdandyr efire çykyp otursa, öten akşam 19-njy aprelde biz giýişlik şu Birleşen Türkmen Opozisiýasynyň düzümine ýerýän dürli platformalaryň ýol başçylary hem wekilleri bolup aýratyn röýdara Zoom arkaly bir ýapyk maslahat geçirdik. Şonda da häzirlikçe ýöne şu bar bolan maglumatlary bir ýetirmekligi biz makul bildik. Sebäbi bizin täk aňyrtyna ýetmesegem ýöne bir zatlaryň bardygy belli bolan soň biz şoň üçin ätiýaşdan halkymyzy, ilatymyzy, biziň dinleýijilerimizi bir habardar etmekligi biz makul bildik da. Ýöne täk birazajyk garaşyk görmeli. Bu hak aňyrtynda bir zatlaryň bar bolmagy mümkin ýa-da bir ýene de bir nowatdaky gedek adamdan ýa-da şu Berdimuhammedowyň öz töweregine näkilen gözüne çöp atyp kimin kimdigini bilmek üçin hem gurnalýan bir dudok oýunu bolmagy mümkinligini çaklamalar bar. Sebäbi bilşiňiz ýaly 2019-njy ýylyň şu awgustynda Gurbanly Berdimuhammedow ölüpdir diýilen habary şu ýaýradanyň hem ýene şu prezidentiň özü de hakynda soň käbir maglumatlar peýda boldy. Sebäbi şoň netijesinde de ondan Gurbanly Berdimuhammedow özüne ýakyn adamlardan 3-4 saatini geçsine tutsa edip olary uzak möhletden türme tutsaglygyny hökm etdi da, etdirdi. Ene şonda da şol özüniň ölüm baradaky habary, şu yalan habary bilgeçleýin ýürüýte ýaýradyp, şol kimin kimdigini bilmek üçin şonu ýürüýte bir gapan hökmünde ulananlygy aýdyrýar. Şu ýürüýte bir duzak hökmünde. Indi şu gedekki ýaýran maglumatyň hem aňyrsynda şolar ýaly bir
pırrılığın, bir şolar ýaly bir hilegärligiň bar bolmagy mümkin. Bundan biz aradan aýryp bilmeriz. Istesine belki şu maglumatdan peýdalanyp opozisiýon liderlerden, opozisiýon aktivistlerden kimdir bir ýurduň içine gelir öýdüp belki garaşýandyrlar. Belki şonu ýurduň içine baran halatlaryny olary gapana düşürjek bolýandyrlar. Bular ýaly mümkinçiligim, bular ýaly ähtimalligim aradan aýryp bolmaýar. Mundan daşary belki ýene-de nowatda kerek ýan gaýdyşym ýaly Berdimuhammedowyň öz gurnaýan oýny bolmagy mümkin. Şu köşküň içindäki adamdan kimdigini bilmek üçin. Şolardan haýsynyň özüne bir agrarlydygyny, haýsynyň özüne dönüklik edäjek ýa agrarsyz adamdygyny kesiplemek üçin. Her hili ýagdaý bolup biler da. Şoň üçin biz häzir indi näme häzir anyklap biler, biz näme etmeliligini häzir sora ýa çykýar. Esasy etmeli zat häzir garaşyp görmeli. Sebäbi Gurbanly Berdimuhammedowyň şu kakatynyň jaýlanyşy ýan gaýdyşym ýaly ertir bolmaly. Inni şol Gurbanly Berdimuhammedowyň ýagdaýy gowy bolsa, oň oglunyň ýagdaýy gowy bolsa, onda olar ertir şol jaýlanyş şäherine çykarlar. Kakatynyň jaýlanyşyna gelirler, patatyna görnürler, daşarda bir ýerde jemgyýetçilik ýerine, belki teatrlerde görkezler. Ýöne eger şol Gurbanly Berdimuhammedowyň kakatynyň jaýlanyşy ertir gurun bolmasa, ýa-da Berdimuhammedow şo taýda görünmese, şoň oglam görünmese hiç ýerde, onda şu ýanky şol gurunyň aňartyndan nähiller bir esasyň bardygyny görkezýän alamat hökmüne kabul edip bilinir. Indi men özümiň watandaşlarymyzdan, özümiň dinleýijilerimden haýyş etjek zadym. Häzir gaty püşkär boluň da üns beriň şu waka. Hemem şu wakany ýygyderli dinläp durjak boluň ýygyderli şoň biziň edýän çykyşlarymyzda da üns beriň. Biz şu ýakyn ertir bir gün biz çykyş edip durur. Şoň umuman şu maglumatlaryň aňyrtyn derňäp bizde ýene-de täze çyrak bir maglumat peýda bolsa size ýetirjek bolup durur. Ýöne ertir biz ýene-de günörtandan soň garaşyp görüp şoňa çendem öz çeşmelerimiziň üstü bilen alan maglumatlary size ýetirjek bolur. Ýene bir sizden etjek haýyşym, eger bar diýeli Gurbanly Berdimuhammedowyň ölümi tasdiklansa resmi ýagdaýda, onu gaýrat ediňde siz nirde bolsaňyz hem ýurduň haýsy künjeginde bolsaňyz hem Daşawy bolsun, Balkanawat bolsun, Türkmenawat bolsun, Mary bolsun, şol Aşgabatda barjak boluň. Aşgabatda barmam şol prezident köşküniň ýanyna baryň. Siziň barmagy hakyňyz bar. Şäheriň içine barmagy sizi gadagan etmäge hiç ýyl kanuny ýok. Şo taýda polisi işgärleri elbetde siziň öňüňizde ýene-de adatça bolýarly, bökdönçlik ýöretjek bolarlar. Ýöne oňa barmaklaryň dürli ýollary bar. Häzirki wagt şo taýda gatnaýan ýöne taksi sürüjilerden hem avtotransport ulugy sürüjili islendiň adamdan sorasaňyz şolar bilýärler, şo taýlary şo Türkmenistanyň paýtagyna näde barmaly, nähil barmagy, nähil ýollarynyň bardygyny size aýdarlar. Biz näme üçin indi haýyş etýär sizden? Sebäbi häzir Gurbanly Berdimuhammedow aradan çyksa, ýene-de şol Niýazowyň aradan çykyşynyň edil ýaly wakaň bolmagy mümkin. Ýagny şol Berdimuhammedowyň ýanyna oturan şol daşary ýurduň bir dikmeleri bar. Olan adam şol Viktor Hramov bilen Aleksandr Jadan diýen adamlar hem şoňa meňde tetelliler bar. Olar daşarky bu işleri işleýärler. Olar bähwidi Türkmenistan näl, olaryň alada Türkmenistanyň geljegi hem däl halkyň alada hem däl. Indi şolar şo taýda bir pyrrlyk gurnamaklar mümkin. Olaň edäjek zatlary näme bolup biläjek ssenariýasy şoň. Şol ýene-de öz adamlaryny şo taýda Berdimuhammedowyň ýerine belläp, ýene-de ýurdy talamak, ýene-de ýurduň ähli baýlygyny daşarky işlere ulandyrmak, ýurduň emlägini daşarky güýçlere satmak, umuman halkyň ilatyny ýetmek ýaly siýasat bolar. Şonu mundan beýlegindi, şo ýalňyşlygy, geçenki ýalňyşlygy mundan beýlegindi, şonu biz gaýtaladyp bilmeriz, şunu biz gaýtalatmaly däl. Şoň üçin adamlar üýşüp şo taýyp baryp Türk prezidentiň köşküniň ýanyna oturmaly, gaýtmaly. Haçan gaýtmaly, haçan şo taýda daşary ýurtdaky opozisiýoner aktivistleri, daşary ýurtdaky bir ýaly jurnalistleri halkyň ykbaly hakynda
uğruna ala dediýän adamlary şo taýyp getirmäge ruhsat berýän şeýler gaýtmaly. Sebäbi biziň maksatymyz eger şolar ýaly ýagda ýüze çykan bolsa hakykatdan biziň maksatymız ýurdun içine barmak. Şondan soň ýakyn wagtlarda eger şu Berdimuhammedow hakykatdan hem aradan çykan bolsa, ýakyn wagtlarda täzeden prezidentlik saýlawlary geçirilmeli. Ýöne prezidentlik saýlawlarynyň geçirilmeliğinin öň ýany kimdir biri, şo taýda prezidentiň wezipesini wagtlaýyn eýler. Hemem wagtlaýyn hökümet diýilen ýer bir zat döredýär. Şoň üçin şol hökümeti şo taýdaky şoň prezidentiň wezipesini eýlejek adam hemem şoň ýanynaky toporlary halkyň özi mejbur etmeli. Bizi, ýa-ni daşary ýurtdaky oppozisioner aktivistleri, oppozisiýa liderlerini, daşary ýurtdaky bizi jurnalistleri ýurdun içine getirmäge şolary mejbur etmeli. Onam kim etmeli? Siz etmeli. Siz adamlar ýurdun içindäki halk etmeli şonu. Onam näde etip bilersiňiz? Häzirni şo geçenki ýaly ýalňyşlygy gaýtalaman. Ýagny siz prezidentiň ölüm hakyndaky maglumat peýda bolan wadyna siz Aşgabatda barmaly. Ýurdun dürli künjeginiň Aşgabatda barmaly. Ýöne barmaly. Ýöne şo taýda prezidentiň köşküniň tögereklerini oturmaly. O şo taýyk 40-50 miň, 100 miň adam barsyn. Eger şo taýdaky güýçler, şo häkimiýeti batyp aljak bolýan täze bir güýçler halkyň güýjüni görse, olar size batyrnyp bilmeýär. Olar size garşy nähiller bir prikaz ýagny nähiller bir buyrugam berip bilmeýär, size garşy güýjülenmäge. Sebäbi eger şolar güýjülen aýsa, erteki gün häkimiýet kimdir biriniň başga bir adamdan eline geçdi. Şol adamlara, şo güýjülenen adamlara çäre görler. Onam olar bilip durlar. Indi meniň ýene bir ýyllanıp aýtjakladym. Ýyllanmam Türkmenistanyň howpsuzlyk gulluklarının hem Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň wekillerine degişli. Türkmenistanyň milli howpsuzlyk gullugynyň işgärleri, Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň işgärleri. Siz häzir eger hakykatdan hem Berdimuhammedow agyr ýagdaýda ýatan bolsa, indi şol öz wezipesini ýerine getirip hakykatdan hem ýerine getirmäge mümkinçiligi ýok bolsa, şoň saglygy mümkinçilik bermeýän bolsa, siz şu ýagdaýda halkyň tarapyna geçiň. Siz şu ýagdaýda ýene öňkü ýaly şo taýdaky daşary ýurdun dikmeleri we Kramov diýdi, Jadanow diýdi, şolar ýaly. Şolara ýol bermäňini, biziň öz watanymyzy ezmäge, biziň öz watanymyzyň şolaryň emlägini öwürmäge ýol bermäň. Bu watan biziňki, bu watan siziňki hem siziň geljekki nesilleriniňki. Şoň üçin şolaryň gurnajak oýunyny sahnasyny oýnamaň. Sebäbi ol haramzadalar. Ýene de şol haramzadalaryň gurnajak oýuny hiç açanam watanymyzyň hem halkymyzyň hem bäkbidine bolmaz. Ola ýan barlanyp, ola ýakyn tarihte barlanyp görülen zat. Oňa bize ýam göz ýetirdik. Şoň üçin siz ýagdaýy kontrolluga alyň da ýankaý düşünmýäli, daşary ýurtdan barjak, öz watanyny söýýän watan töýerleri, bizi ýaly adamlar ýurdun içine goýup berip, saýlawlara gatnaşmagyny, biziň saýlawlara şo gatnaşmagymyza ýol beriň. Ol saýyny siz aýdyp bilersiňiz, kanun boýunça Türkmenistanyň konstitusiýasy boýunça daşary ýurda, başga ýurtlardan raýatlyk alan adamlar, soňky 10 ýylyň içinde ýaşamadyk adamlar saýlawa gatnaşyp bilen ok diýmeňizden mümkin. Ýöne häzirki döredilýek ýakynyna geçiş hökümeti diýilen bir hökümet döredilmeli şo taýda. Şo döredilýek hökümetiň özi ýakyn 4-5 aýyň içinde ýa 6 aý ýaly möhletiň içinde şo konstitusiýany täzeden ýitmetmeli. Näme üçin? Sebäbi biz watanymyzy söýýän adamlar, biz ýurdumyzda dolanmak isleýär. Biziň mümkinçiligimiz bolmaly şo taýda ýurdumyzyň akwalyny, ýurdumyzyň ýagdaýyny gowlaşdyrmak işine gatnaşmaga biziň mümkinçiligimiz bolmaly. Şoň üçin şu zatlaryň hatyratyna şol wagtlaýyn hökümet konstitusiýa täzeden garap, täzeden goşmaçylar ýitmetmeler girdip, şo 6 aýyň içinde bolsun, 7 aýyň içinde bolsun, ýakyn geljekde şonu halkyň ses bermegine goýup, bir ýaly adamlar daşary ýurtdaky oppozisiýa liderlerini, wekillerini goý daşary ýurdun haýsy ýurdunyň iraýatlygyny alanlygyna garamazdan şolar ýurdun içine barıp öz goşantlaryny, ýurdun geljeginiň, ötüşiniň hatyratyna goşşak bolsalar öz goşantlar. Şolara ýol berer ýalatmeli. Şoň üçin hem şolara ýol berjek täze düzgünleri konstitusiýa girdip, ondan bir referenduma goýup, şonu edip bolýar. Şoň üçin şu zatlara diňe isle gerek. Şuňam amala aşmagynda ýankaý düşünmýäli. Howpsuzlyk gullugynyň işgärleri, hem içeri işler bölüminiň işgärleri ullukan rol oýnap bilýär. Şuňa siz gödegçilik edip, siz kontrol edip bilýäňiz. Biziň barmagymyzdan siz, biziň şo taýyp gaýdyp barmagymdan siz üpçün edip bilýäňiz, siziň eliňizde mümkinçilik bar.
Şoň üçin gayrat edin-de şu mümkinçilik eliňizden tapdyrmaň sebäbi sidem ine soňky ýyllar şo Berdimuhammedowyň häkimiýet başyna geleli bäri sidem gul bolup şo taýda ýaşadyňyz. Siz öz mertebeňizi baskylatdyňyz şolaň haram tohumna, şoň töweregindäki ne beresine. Özüňizden bilýäňiz men şu wagt näme gurrun edip oturanma. O taýda mertebesi baskylanmadyk adam galmady, şoň öz ýakyn howslardan başga hemmeti gulagurly. Sizden niye mertebe galdy? Sizden ne bir özüňize bolan bir buýtonçuňyz galdy? Ne birin muwatanymyz muwatana meňdedim. Ne birin bir ilatymyz halkymyz halka ilata meňdedi. Daşary ýurtda ine ilatymyzyň ağzından 3'den 1 bölegi diýilen ýaly daşary ýurtlarda eýemne tergedançylyk çekip ber. Kimiň günahy bilen? Şu haram rejimiň günahy bilen. Şu zatlara inni gaýdyp gaýtalanlar ýaly etmeýän şu zatlara ýol bermeýän. Şunun siziň eliňizde. Bolmasa watan duruşuna elden gidýär. Biziň watanymyz elden gidýär. Şoň üçin gaýrat edin-de eger hakykatdan şu maglumat çyn bolsa, hakykatdan mädir Gurbanly Berdimuhammedowyň şol maşgalagdalary ödem agyr ýagdaýda ýatan bolsa, şu mümkinçiliklerden peýdalanyp köşkün içinde ýöne agdarlyşyk edip şoň bilen oňjak bolmaň. Sebäbi şo köşkün içinden geljek adamam halkyň watanyň ýagdaýyna bir dogry jöde özüniň ihizmatyny görkezip bilmez näme üçin. Sebäbi olaram korrumpirlenen. Olaňam bar görülleti, alan görülleti, ýene de şo diktatorçylyk görülleti. Şoň üçin gynansak da şo köşkün içindäki häzirki adamlardan biziň öz garaýşymyza, biziň şaklamamyza görä, biziň bilşimize görä bir kadaly watanyň halkyň aladasyny etjek adam çykmaz. Ýa olarda tejribe de ýok, olaň bar tejribesi näme esaslanýar? Şo taýda gören zatlaryna, şo taýda alan iş tejribesine esaslanýar. Olaň başga gören adam ýok, alan tejribesi hem ýok. Olaň bar bilýän zady öz kifeti, öz wezipeti ýa halkyny ýermek, korrumpirlenmek şolar ýaly. Şoň üçin eger şolar bolýar köşkün içindenem adamlar, häzirki çynonyklaryň içindenem adamlar dalaş etjek bolsa, prezidentlik wezipetine geljekdi. Goý olar onda deň derejede şu daşary ýurtdan barjak we opozisiýa wekilleri bilen deň derejede saýlawlara gatnaşsyn, halkyň öňünde özüni görkezsinde saýlatdyr bersin özüni halka. Ýöne bu taýda halk düşenmeli bol. Saýlawlar hem alternativ ýagdaýda demokratik esaslarda geçmeli bol. Alternativ hem bätleşikli ýagdaýda deň derejede. O şonno kim bolsa bolsun özüni halkyň öňünde tanadyp, görkezip, çykyş edip, halkyň gollugyny gazanyp bilse, ana şolam prezident olar, ana şolam geljekde de deputat parlamentiň deputatlary şolar ýaly esaslarda saýlanmaly bolar. Şoň üçin gaýrat edin-de şu wagtky häzirki taryhy mümkinçilik elden gidermeň. Howpsuzlyk gullugyny işgärleri, içeri işler ministrligini işgärleri men size ýüzlenýän esasa. Şu ýagdaý häzir esasan size bagly. Şu pursatda gaýrat edin-de elden gidermeň. Sebäbi Gurbanly Berdimuhammedow häzirki ýagdaýda bir kanun otyr şu häkimiýetiň başynda. Siz onu bilýäňiz, ýaly faradan çykandan soň şoň wezipetini Gurbanly Berdimuhammedowyň ilkinji nowatda wagtlaýyn wezipetini ýerine ýetirmäge de haky ýokdy. Sebäbi vice premier hökmünde konstitusiýa laýyklykda şu wezipeni wagtlaýyn ýerine ýetirmäge de şoň kanuny hukuky ýokdy. Emma şol arkada ýanky haramdadalar ýardam bilen şu häkimiýeti eýledi. Ilka wagtlaýyn eýlän boldy. Soňra prezidentlik saýlawlaryna gatnaşyp ýeňji gazanan boldy. Oň şonno wagtlaýyn wezipeni eýlän adamyň prezidentlik saýlawyna gatnaşmaga hukugynyň ýokdugyny öýden bilýärdi. Sebäbi şo döwürdäki şo konstitusiýaň 72-nji maddasyny hem 61-nji hem 72-nji maddasyna laýyklykda vice premier prezidentiň wezipetini ýerine ýetirip bilenok, prezidentiň wezipetini şo wagt parlamentiň spikeri ýerine ýetirmeli. Ona işden aýyrdylar, ögödgeli Ataýevy, soňra türmäge basdylar. Ýöne şonno da ögödgeli Ataýewyň şo parlamentiň spikeriniň orunbasary şo wagt şo prezidentiň wezipetini eýlemeli. Emma oňa da ýol bermän Berdimuhammedowy getirdiler. Şoň arkasynda duran güýçler. Ondan soňra onu prezident etdiler. Ana şo taýda iki tane kanun boluşluk boldy. Konstitusiýaň iki tane düzgünü bodurly. Bundan daşary ine gelip berip
Yine geçen yılın 25. sentyabrında Çeýada konstitusiýa kabul edildi. Ine aradan tähel wagt geçen tamam Gurbanly Berdimuhammedow Çeýada kabul edilen konstitusiýany ýere çaldy. Baskılatda şoňam düzgünlerini bolup özüni parlamentiň deputaty taýlatdyrdy. Diňe bir parlamentiň deputaty taýlatdyrman. Şo parlamentiň ýokarky palatasynyň, ýagny halk maslahaty diýilip at berilen ýokarky palatasynyň başly wezipesine özüni taýlatdyrdy. Bolam konstitusiýaň 72-nji 70 häzirki täze kabul edilen konstitusiýaň 73-nji maddasyny dolu depelemek. Eger 73-nji maddasynda ýurdun prezidentiniň parlamente deputat taýlanyp bilmeýänligi açyk ýazylgy. Şo taýda aýdynlyk talan. Bu özüni diňe deputat taýlatdyrman üstüne şo ýokarky parlamentiň başlygy taýlatdyrýar. Özüm dünýä jemgyýetçiliginiň öňünde şeýdip eden nedip otyr. Ine şuňa özüne hemen görkezýär, ýurdun häkimiýetini basyp almaklyk şol. Basyp almaklyk ine şu ýurdun häkimiýetini basyp aldy şu. Döwleti el aldy. Basyp aldy. Ine şular ýaly bir kanun jenaýetçi häzir döwletiň başynda otyr. Şuň hatda häzir saglyk ýagdaýy gowulaýanda şol adam häzir şol işini wezipesini ýerine ýetirip bilýän bolaýandygyna da şol wezipesinden gitmeli. Şol adama bütün dünýä jemgyýetçiligi jenaýetçi hökmüne garamaly. Hakyky jenaýetçi sebäbi ol ýurdu basyp aldy, ýurdun häkimiýetini, iň ýokary wezipesini bir kanun ýagdaýda konstitusiýany depgilep el aldy. Şuňa özü ýol berilmesi zat. Şoň üçin şu atky pursatda biz bilemdik, oň janynyň saglygynyň ýagdaýyny biz bilemdik. Ýöne ýene bir gedek halkymyzdan etjek haýşym, eger hakykatdan şu maglumat tasdiklanyp Gurbanly Berdimuhammedowyň fiziki ýagdaýy häzir şoňa ýol bermeýän bolsa, şo taýyp çykmagy, wezipesine barmagy göni Aşgabada baryn. Prezident köşküniň tögeregini eýelip oturuň gitmeň. Şo taýdaky häkimiýeti eýeljek bolýan adamlary siz adamlara basyş görkezip bizi barar ýaletmeli. Daşary ýurtdaky watansyjy, opozisiýon aktivistleri, ýazgy şahyrlary, beýlekleri kim maraýynda şo ýurdun içine barmagy haky bar. Biz şo taýda dogurluk, biz şo ýurdun adamlary. Biz watanymyza baryp öz goşandymyzy, şo watanymyzyň ösmek üçin, watanymyzyň geljegi üçin öz goşandymyzy goşatmyz gelýär. Biz watanymyzy haramzadalardan halat edetimiz gelýär. Biz siziň geljekki neteliňiziň geljegi üçin, bagtly geljegi üçin şo taýda iş görkezetimiz gelýär, alat edetimiz gelýär. Şoň üçin bize ýol berin. Şoň üçin ýurdun içeri işler ministrligi, hem howpsuzlyk ministrliginiň işgärleri men size ýüzlenýän gaýrat ediňde şu meselede, şu häzirki aýgytly pursatda siz hem şuňa öz pozitiw goşuň, oňoýly goşandyňyzy goşuň. Şuňa ýardam ediň şu prosese. Ine men şuňky gepleşikde, gysgaçyk gepleşigimde etjek haýşym hem ýüzlenmem şulardan bar. Men serip dinleýäniňiz üçin köp sag bolun.